Navruzan ikinciyin iyin gowfi. Brat ikinciyin iyin gowfi. Tüykülüňi izin allyň diýen bir çema maşataýdy. Ondan soňra dizet dagy çörege çagyrdy. Nämetdi, jaňatdy. Howa sen şonu aýdyp berdiň diýen ýaly edipsiň işte. Näme sen ondan näme plan görkezjek boldun, plan etdiň. Wagt sen düşünjäňe döneýin. Navruzan bir zat aýdaýyn. Men saňa ýöne koja seredin. Men oýnuma menni aýtdym seňle kartymy açyp oýnajak diýdim. Birinji, her ýurdun özüniň privacy bolýar. Bilýäňiz zakon volya. Da, конечно, men şu zakondan birazcık çıktım da, linyadan çıktım, lişniste değildim. Doğru yaram? Açık kurulacak mi siz bilen? Sen şu derecede, siz de takoy stepin, tupoy! Men ne şunu bilemem. Bakşam men agresiyam ala, men düşünem oktarı da takoy stepin, işte niye elekmiş şey ne olya, işte, ol men zakonu pozdum. Mana zakon pozdum, men zakonun önünde duruyan adamın önüne geçip men cevap ver yani. Vaxtidin killiyana dönöyünün, la. Ine düşündün mü ne? Gelen sen men yerim oturda gora ne? Navruzan. Sen tüykülün alyan balan okmandan göreli. Zakon postan sen cevap vermeli yani. Yine bir gede gaydiyan. Ine düşündün. İnni geçtik, inni sen ikinciyiňe. Seret men geden dalma. Men kanalyma geçip, men şu dizet dagy, ozat dagy, näme citizen ollydy, buly bakym şu şey dip jaň edip bilýän meni gollalary, men şonu halkyň öňüne geçip aýdyp beremdi. Men näme hereket etdigim bolýar şu. Indi men sana şey dip düşündirýän. Meni patsançyklary görýär bilýänmi? Bir patsanlaryň köpüsi başdy. Yolla irvethat bilen zanimat etmän, zat etmän bilýän öz howuşçyklaryny tapdym. Bir sportsmen bolsun, bir blogger bolsun, bir zat. Şonu men ýedin şotady bir zat görkezdim. Näme? Men nadnodan gelýän başyna seretde gör. Men nadnodan gelýän. Я им хочу именно вот показать, что из говна и палок можно создать бриллиант. Indi düşündüňmi ne? Ene, men именно вот içimdäki целимиň manysini şonda düşünдüm. Men и всех пацанов я показал, что не надо бояться. И не надо просто сидеть и думать об этом. Просто стань и делай. Я раскриптонит. Ene men şonu görkezdim. Navruzan. Понятияңа dönöýin sen, родной. Indi düşündüňmi ne? Men у пацанов хотел показать, ýene bir gede gaýdym, что всё возможно. В этой жизни всё возможно. Indi düşündüňmi ne? Men просто Navruzan näle düşünürjegim bilmedim o. Я говорю же вот от тебя бля больше ждал, вот больше реально. Men kendigimden çıktım da bir küçük öňümden çykany gördüm. Basanç malochko bilýän. Kapyny gyýdyr näp ýapýan, şu jaş kontentini gowy gördüm bilýän. Я больше ждал от тебя. Но нет. Näme diýe türkmenler bir naharaýyn aýdyp oturjak, bolýa hiç bolýan. Men sana şoň üçin aýdýan. Bizabit родной. Men ýöne köje şutady, näme diýjek bolýan? Sen ýene gepleşikde näme onu gurultmäne bermedin, plan etmedin. Sen özüňki näme? Gelmeň bile gepleşik gurna dost men onu ýarym sagat guruldyp bilmedim. Dogrydan sen 2 ýarym sagat guruldyp öz gepleşiňde. Da popробуем. Men sana şoň üçin aýdýan, radno. Men ýamle imi myśleń, ýamle kellemdäki ýöne köy ýöreýän doli sekundda epesde myślenie berýän kellem bilen sen diýänjäň dost men aýdan edil prosto kurugala ýanlar senki ne? Ene düşündüňmi ne? Dost, men sana bir zaýdyn, men entek oýnumy даже sen düşünmänsiň, даже sen ýanlaryň sekor. Onda men otyýyp atyň kellesini götürüp berlerdim, hiç adam garaşamak. Şoň üçin. Ene sen onuňa da jogap berdimmi? Şoň üçin gel ilki geçdäni men howamdan is alyp gör. Ondan gurula diýip aýdýanlaryny meňzede. Düşündiňiz, oglanlar. Ben aýdýan ýene sen ýaşaýan ýeriň надо соблюдать закон. Поняли? Закон alıp hovadan alınyan vaxtda şu zatlar gan bilen yazılýan zakon ýylynda. Şoň üçin sen şu zakondan geçdiňmi? Sen буш отвечай. Понял? Sen kim bolaýdy буш отвечай. Tüykülüň izini allyň. Dälinem fileýän dälinem gowurýan. Men esbitaram gowurýan, dizedem gowurýan, mädem gowurýan. Men aýdaýodyňam gowurýan. Men kim вот любой aýdymçyň, любойнам gowurýan. Да, я для контента делал, да? Хайпануть хотел. Блин, это же очевидно, Очевидно же. Kemme da çynmy gaýyn öýdüp bermäň o. Oglanlar. Navruzan. Bizabit radnoy.